Meniň bir gelinim bar. Şeýle bir gelin, beýle ajap gelin dünýäde ýokdur. Şeýle bir naharlar bişirýä welin, kekrede oň ýanyna tagamlyrakdyr. Aş bişirse, şerevedir şereve. Çapady bişirse duran bir daşdyr. Emma öýde göli şeýle görmegey, özümem ýaş boli, gelinimem ýaşdyr. Unaş bişirenne belkesi hamir, palaw bişirenne deň ýary kesmek, çörek bişirenne ýüzü gülgüllür, deň ýary küllür, deň ýary kesek. Çiýişlik bişirenne deň ýary kömür, börek bişirenne öt ýaly ajy. Emma ýüregi bar duran bir gowher, dilleri bar weli ballanam süýji. Mundan ön kömürüm biýdere eken. Inni 3 ýyl bäri tukat günüm ýok. Gaýgy, gussa, hasrat diýilýän zatlaň adyny eşitsem-de özün bilemok. Şeýle bir bälçi bol. Bir söz diýdigi adam mary burulyp şol güler ýatar. 3 ýyl bäri garnym gyzyl açy boli, şonda da gaharym gelen ok beter. Yer näde boňa gaharym gelsin? Yüzüne gaňrylyp bakan mahalym bir bälçikligini aýdyp goýýar boli, şo wada gün bolup gidýär gaharym. Onsoňam diňe bir bälçikligi däl, dökülýä elinden şeýle bir dürler, çeken kestesini gören adamlar başyn ýaýkap, ýaýkap, ýaýkap giderler. Alçaklyk, bälçiklik, eli çeperlik gyýdlar üçin juda gerekdir welin. Jan eneler käte gyýdaňyza nahar bişirmänem öwrüde görýüm.